Hiç kardeş, hoş gördüm seni. Esenlikler ogu diýili, esenlikler dünýäň ýüzi. Meni bugünkü tema çağıran üçin sana öňden taňraklaryn edýän. Şöyle Farahat kardeş, şu wagt Kavkaz regionunda bir nime gitdi, da bir kızgalaňlyk hereket gidipdir. Rejan Russiýanyň, ýani Rus imperiýasynyň karşysynda. Sada dilde aýdanda men de senin kuklaň bolmakdan ýadadım, men erkinlige çykjak diýen bir hereket görünýär-de. Doğru, boyuna nokta. Hawa. Şöyle Azerbaycan bilen Russiýanyň Rus imperiýasynyň nemesine hereketlerine seredýär bolyn. Bärden de goňşysam, bizem goňşysy bolup durýan de gün dogaryndaky Türkmenistanyň beýle hereketler etmäne nähil mümkinçiligi bar ýa ýokmy? Yani Türkmenistan diýen häzirki Türkmenistandaky Rus kuklalarynyň diýýäri. Şahynda bir halkymyz paylaşsak. Buyur. Sağ olun. Nereden kardeş? Türkmenistan orada aýtmagy zatlar gatken. Aýdyp guturup bolmaýar. Bu sessizligi Türkmeniň bu zamu bu torşy bilen Türkmen näme bilendigini beýşonja nirä gitjek? Hiçim galjak gel durduň içinde. Hani hem şun goňşy ýurdumyz öz halky Moskwada öldürilýär, götürilýär. İdiýede Türkmenä galanlar hiçbir sesini çıkaranok. Öňkeden ok, hiç çıkaranok, hiç. Hani deputatlar, hani advokatlar, Türkmen advokat, prokuror değil, kolhozlaşykdan aşap hemmedi sorap bilmez onu. Sorama talep etmeli. Yazmalı. Birleşmekte kurumasını yazmalı. Yukarıya gidiyor, baslanacak. Hayat ya da arada şikayetlerini topla gidivermeli. Senin çıkarmatörden imdada kail bolluğun bir de şöyle diýdiň bolýar. Çok mu tezin çıkarmalılar. Çok buna tezin çıkarman, borla deyip şu derece geldi ýöňem. Benim tinetiniz vatandaşlar ýyl-ýyldan, gün-günden her ay aşak düşýändir Türkmenistan. Aşak düşýändir. Häzir köwrüňizde görüň, gördüň içinde şu nuranyň etiri ýokdur. Ya ölükkidir ya da Türk'ü yurttaşına işe çıkar. Yurttaşına da Türk'e çıktığını işlep bile kaçıp gelip onun ortette Moskva'da işeden okur ama işe yakıcılar 3 aylık vize bilen onlarda da vidanı tutanın sana iş vize veriyor deyip yalan söyler vize de veren okur tutup kurşak ediyorlar. Dünkü Lavrov gelip näme bolacak şendir ödýän? Soň bolacak iş gitdi. Adamlaryň iş görýän, maňa iş gerekdi gelýär yalandan. Ölen bolýar Fransdan işçilerine berjekdi bolçekke. Olanlarda samolyoty bilen soň tanany okur adamy. Türkmen urodya berden, Reşit Millet urodya, samolyoty bindirip iş edip, Amerikanyň 2 ay 3 ay işleýärmiş, ýani okmy belli däl. Tutulýar, gönürsü. Onu sorayan yok. O zaman diğerler hüvüsüne gitti. Hüvüsüne değil, orhiyeceğim. Hüvüsüne gitmeli mecbur diyorlar. Yani halk nedir? Ülke açık kayıttı. Onun özün çıkıttın. Sen doğranma mı diyordu. Çıkmaya mecbur olduk. Çağrımıza acil var ya. Çağrımıza acil var ya. Başkanımıza acil var ya. Onun gözünde de oturtulmuyor. Yaşap bilemez o. Farahat kardeş, onda bular Rus Federasyonu bilen, yani Rus imperiýasy bilen dil duruşlukdy da. Yani Gatı doğru. Türkmenistan tarapdan Raşid Meretov diýilen bir neme bar, ýaşaýjy bar.
Daşary işler ministri bolupdy. Ene O. soňunda bu zatlardan habar bar bolmaly-da. Ha. Halkym Russiýa gidip şeýle pelak bolup görmeklerinden, uruşa gidip görşi. Ene arada haç ýetýän Ukraina proýektinde agzalda 20 santy ölü. Tak atlaryna çellä, ýyllaryna çellä bar ýene galan Burası töwere doğru. barmy? Uruşup gören. Zaten hemmadın havara var. Şokur çekmelerine son oynamana gelýärmi son? Aýtmadylar, açıklamadylar. Bana açıklasınlar şonu. Eýür doramadan açıkla, bilir. Açık görürsen şonu şu çıkar. Men dinim çıkar görürdün. Men dinim çıkar. O taýda näme? Alaş gözüne o taýda fabrika ýok, zawod ýok, ýat ýok, guruluş ýok. Oşa guruluşa adam öldürýär, adam tapanok, o adam tapanok. Mut berden ekse. Başga Hataýdan, Koreýadan, Hataýdan alýar adamy pul töleýär. Berden ekse Türkmenden ekse mut da. Ana Azerbaýjan bir turup adamy merenok, ölen adamdan talep etdi. Kim talep etdi? O başdan Ilham Aliýew soňuna arka götürdi. Adwokatlar näme Daşary işler ministri. O deputatlar hemme kişi borçy. Diýe o taýdan adam etdi, adam. O taýdan haýwanlar goýuramay borlu. Ertek gününe köpek gider. Ýene bu iki bunlarda diýip. Mallaly al. Adam gördüň sen. Ýaş olanlary, iş adamlary. 170 tane adam değil, 170 tane adam. 20 tane ölü var, 100'ünü mü çıkınca? Häzir şu an ne şey olanlar ödýän? Müňden öçenler, müňden. Yani ölüň tany belli değil, ölüň tany. o Gelen zaman nemesen bir maýor çykdy YouTube'da Ukrainalaryň näme apostolaryň näme kanalynda. Şolam doğru. aýtdy, 100 adam içinde 3 tane türkmenlik. Awo. Özi şol birinji günden ertesi güni gündüz näme düşýär? Planna var ya ýöne bölek iki türkmenden habar ýok, aşanyň näme boldy? Tagalaşam boldularmy, çöýredilermi, pytradylarmy binada? Doğru. O taýy uruşup o taýda ne diýýän zat ýok onu. Üstüne sen odan ekeniň, ýa-ni sen oňa joň ekeniň. Tapatyňa seredip ýa ýüzü göçüňe ay. Tazamatyňa seredip eden okul. Oňardan gelip paradyk gidýärsen. Purlak gidýär. Ýok. Näme öýleri buyruk görüp Ullukan Gazgaçkydan Turwan içinden ýüretdiler ya. Ýok. Näme şu adamlar ýolya gelmişinok. Şuşada turwan gar turwadan. Awo. Ýa. Aşu Türkmen ýokdur diýen Bahadır. Bahadır Şuşa Türkmen. diýen başga ýalňyşdym. Şuşa Azerbaýjanda. Şuňy da Indi Bahadır Türkmen. şeýle bir ýagdaý bar da indi. 20 tane oğlanyň adyna, familiýasyna çellä, ýani atasynyň adyna çellä ýazyp, ýyllaryna çellä ýazyp. Ondan soň galanam töweregem Rus tarapynda söwüşip beren türkmenler. Ýani Awo. Türkmenistanda. Indi şolaryň en atalary bardyra. Oğlugy gerek bolsa näme üçin şolar sezin çykarmany otyrlar. Olar işleýär diýip bilýär. İşleýär diýip bilýär. Habar ýok, internet ýok Türkmenistan, internet ýok. Açyk sosial mediada, telewizorda şol atlary Türkmen watan habarlaryny okap berdin. Çykarap atarlar, ýöne aýdan oklar. İşleýän diýip bolýar. Pul bilýänler, bilýändir ama iş tapýanlar da diýip gelýär. Ejeri gagaly. Öllü Ýöne diýip şöyle ýagdaý bar. Ondan soň Özbekistandan 4000 töwerek mykar. Ýok, 1100. 1100 adamyň demesi açyklandy. Rus Federasyonunda ýani içinde elbetde ölenler hem bardyr, töweşip görenler hem bardyr Rus tarapynda. Ýöne şonuň ertesi Özbekistanyň biri açıklama yaptı. Özbekistanyň içeri işleri açıklama yaptı. Doğru. Da o näme barlyk işlerini getirecekdigini şonuň
Rus tarafında töwüşýän bolsa çare görüljekdigi, ondan soň halkyň arasynda Russiýa işe gitseňiz şu zatlardan häzir bolan Russiýa tarapynda töwüşe gatylşmaň diýip şonuň ýaly bir öz borçlaryny ýerine ýetirip durlardan näçe Türkmenistan tarapy biz döwlet guruluşy bar diýä ýanky Daşary işler ministri ýanky ýaşaýjyň ady Raşit Meredov diýip bir ýaşaýjy bar. Talibanlar bilen nemet gören, goltuklaşyp gören. Şonun üçin hiç sessiz alýar. Ýa-da şonuň nemesi pres sekretary bardyr. Edilýär çykmasa da. Ya ornwasarlar bardyr. Russiýadaky ilçisi bolmaly, Ukrainadaky ilçi bolmaly. Şolardan hiç aýdyň ses çykanok. Türkmenistanyň ne prezidenti, ne ministri ses çykaryp bilmeýär. Orduň işläp ötürler. Öz halkyna garşy, öz halkyna. Bular hepsi kuklu, hemmeti. Öz açta gürläp, hareket edip bilen ama bular. Şolar var, açyk ne öňüne var, 2-3 tane talip çykyp, bu soru berip, güründe geçerden, gürläp bilmeýär, birim. Şo meclisde katronlar, prezidentliğinden ministerliğin haýtdy, orada nädir? Talip, daşyrykda talipler bilen günden güründe geçirenler, soru jogap. Çoğun atmışlardan da birim urlap bilme, birim cevap veremilmeyer. Ya böyle ağaççı dünyayı bor deyip oyun ökkederler. Özellikle oynayan okullar. Böyle ortadan kuklosu. Böyle gul. Gulşuktan, ilki gulşuktan çıkmalı. Yoksa buların nemesi hem var ayna, parahat kardeş. Evet, Demokratiya ve Hukuk Institutu Türkmenistan'da var eken. Demokratiya ve Hukuk Institutu. Soňam o onda Birleşmiş Milletler'de temsil etme vekili var. Atacanova Şemşat diýip. Ene şol diýmek Demokratiya ve Hukuk Institutu bar bolsa, şoň içindäki ilim işgärlerim bu hakda çıkıp neme döwlet teleradiosu bar bolsa, telewiziýa radio, ýani medialarda şolarda şu hakda ýani mesele türkmeniň ýurtdaşyndaky bol geçen wakalar barada aýtmaly bolarlar. Türkmen aýtmaly. Ben aýtdyran okaýdyp gaýdan oklar, aýtdyran oklar. Şeýle ýurt biziňki derler. Ýurt türkmeniň eline däl. Ýok, bolla aýtdyran oklar diýerler. Ýöne sen näme şunu taýda? Men türkmeniň hukukyny, demokratiýasyny gorajak diýip otaýdan aýlyk alyp öňe orada hem şol adamlar bizleriň ýa ýurdun içindäki ýani Türkmenistan watandaşyň üstünden sen aýlyk gazanyp otyň, pensiýa alýan käbir adamlar ýöne. Diýmek sen bizden Türkmen halkyna dönükligi edip otyň, Türkmen halkynyň puluny oglap otyň, öz işiňi etmen. Az aýlyk berdi, köp aýlyk boldy, ol gyzyklandyran okyn şo taýda sen bir koyuldun şo taýda özüň bardyňmy şo taýda iş tapyp bardyň, tapman bardyň, o gyzyklandyran okyn o taýda et. Näme bar? Aýdy beri peldendirlen ýeriň bar. Olar halk düşmany. Aýtdyran oklar diýip oturmaly däl doğrudamy? Ya çıkmaýdyň ýa-da geplersiň. Olar gramatny adamlar, dolu ahlakly adamlar barmaýarlar. İltmeýärler. Olar halk düşmany. Öz ejetine kakatyna, doganyny düşmany edip biljä adamlar oturýarlar, oturýarlar taýda. Nerden? O taýda ahlakly bir düzgün adam bolsa, alan oklar işe. Oturdun oklar. Onlar adamlar. Haýlap teşip niýe de ahlakly, niýe de bir ijete bolsa düşman edip biljä adamlar oturýarlar. Ahlakly adam otaýak barmaýar. Ne? Başka da o neme var. Justice Ministerliğinin vekili neme diýärdi? Hanof Merdan Hanof ya. Türkmenistan'da da nemenin kolegesi var diýär, adwokatlaryň kolegesi. Ödem de dürli görnüşleri ýurtdaşyndaky ýani uluslar ülkeler arasy adwokatlarymyzdan bar diýär. Ýurdun içinde işleşen adwokatlarymyz ýani neme diýär bölüm diýär biziň adwokatlarymyz. Ýurt dünýäň içi bilen neme
bilen araty bilen gatnaşyklarymyz bar, sessiýalara gatnaşýar, hukuk nämämiz ýa güýçlendirýär ýa. 260 tane advokat bar ýa. Şolardan mende öz vatandaşlaryny gorat biljek biri ýokmy? Merdan Hanow diýip biri Birleşen Milletler'de vekilçilik edýär da şolaň adyndan. Şo kollegiýadan şo 260 adamdan biri ýokmy? Türkmeniň memletini aýdyp biljek, ýazyp biljek, gepläp biljek. Demek bolarym onda birgiden ahlaksyzlar. Halkyň pulunu ýyp oturanlar. Doğru, gata doğru. Hemme ahlaklı. Ahlaklı adamlar institutu alan oklar. Oku başlandı yemin ahlakını seyrediyorlar. Oynamanı gider kan ve aşağı kan ilerliyorlar ama. Şunattan ilerliyorlar. Angarında ne eyle? Orta hizmet ettin mi, etmedin mi? Doğduğun işedin mi, işemedin mi? Şuna seyrediyorlar. Ol turma vatalanın var mı? Onlar da bahan ol. Bütün başkalan adam seni ahlaklı olsan doğrumu düşman şey bilecek kadar seni alıyorlar işe. Bu institutlar bilim alıyorlar. Çaydan çay atmış böyle. Ama tedar yolunu okumanı mı yapalım sağlara? Yapak da gidiyorlar. Ama yerde olarak Amerika ortadan çare alıyor diyorlar. Okuçun hakkı kuva mı? Ürdülen mi sonra altta? Ürdülen o. Indi bulardan hem öňürti ýanky adamlaryň Ukraina töweşe zorluk bilen rekrutir edip ýani öz tarapyna çagyryp gidilen nemelerimiz bar da halkymyz bar. Mejburi eden her kim otaýy höwes giden o biri arym beýnisine merak adam bolmasa ödem Ukraina gafuda oturan bir ýurdun üstüne Rus imperiýasynyň tarapyndan o 50 ýaragly barmak. Indi şolar Enatallar näçe hiç gaýtyn sezin çykarar. Indi şu 2-nji maýda Telegramda ýaýlandy da näme? Kaçurjit bir proýekt bar, Ukrainaň proýekti. Şu taýda ýaýlandy. Şu adam dur şu taýda materiallar dur. Gerek adam şu taýdan oğlundan gyzynyň habar tap bilmeýän adam şu taýda girsin Telegramma Kaçurjit bir proýekt bardyr. Ukrainaň. Şoň üçin de hemme ülkeleriň näme ýurtlardan gelen naýomliklaryň atlary bardyr ýani. Urşa dikidenler. Görsünler, oğlunu özünü talep etsinler, näme sebäpden böyle gitdi. Ýa kaýçyňal arçyndan başlamaly. Hani men oğdaşym, ýa meniň jogapkar bolan adamym, ýa-da etraf hakim diýip bir zatlar bar. Velayat hakim diýip bir zatlar bar. Ondan soň näme bar? General prokuratura diýip bir zat bar. Daşary işler ministrleri diýip taklap böler birden adamy. Türkmenistan her bir Wikipedia olan adam Türkmen borcu. Türkmen halkyny, vatandaşyny gormany. Jan hukukluny. Men Wikipedia'da ýa-da başga ýerde oňa ýok. Ol adam ol. Bu sen ne oldu? Bunu ne oldu? Sen ne elli? Şo sen ne elli şol. Sen bolunu diýurşa. Şoňşy ýunalmady wagtdan. Görmezden gelip maňa deňmezek bolana, maňa deňmezek bolýar bolana ol. Sana da geliyor. Yok, şöyle var da kardeş ne için Azerbaycan halkı, Azerbaycan hükümetleri yani devlet aklı ola bular 50 adam Rusya'da eller diyorlar da Amon tarafından taklanılıyor ya da Amon'un parti vahşice hareketinin üstüne 2 tane adam 2 doğan öldürülüyor. Urlu. Doğru tutulur. Bütün ýurda näme dip Russiýanlar da ne getirdi. Ne üçin Türkmenistan tarap edip bilen oksan. Azerbaycan gorkmady. Gorkmagy üçin onu Azerbayjany o bu ýurun postewet döwletler bar. Hemme gorkmagy üçin jeýe olayny. Azerbayjanyň iki milletini men garşyma etdiň, maňa bor diýmediň, boyun eýmediň diýip onu. Sen gorkmagy üçin jeýe. Gorkmady, boyun eýmedi. Yok, seyretmedik,
Onuň dogry. Ýöne bularың milli hopsuzlyk diýip hatda biziňe de hizmet düşürenler bar da milli hopsuzlygyň demeleri, adamlary diýip aýdaýyn. Näme adamlar? Muhtarym işläp biziň hizmet düşüren adamlar bar. Ýurduň içinde ýöne men milli hopsuzlykla diýip ýetenen alok salyp berenlerni äärdiňizmi sizler? Ya da ýöne owadan ýürýän oglanlar bar olaryň harby eşikde. Paratda ol uçağım var, bul uçağım var. Böyle atylýan diýip, bir giden ärler görkezýäňi da kostyumly ärleriniz var. Eli ýaragly ärleriniz var. Olar ham durup bilenokmy Türkmenistanyň nemesinde? Döwletler bir nemese düşünjesiniň arkasynda durup bilenoklarmy? Diýmek olaryň kardon kagyldan bolýar da eli yaransız adamyň garşysyna är bolar. Eli sahal bir kasynçydan bolsa ýamdyny, gançyk ýaly ýamdyny, urun ýamdyny aspyranlar bolýar da, şu merhemetem, harbiýsam şöyle bolýar da. Türkmenistan. Doğru. Olam ýara görende durup bilmeýär köp adam. Köpüsi. Mene onu bilmeýär ýara. Ýara niýe gördüm men? Kullukda o hükümetçiye gözlü komandirime geldi derim izine gitti. O hatbap kolonak koşundu. Gördük. Orada gördük. Avtamadı. O kadar onu. Adamı bayandilerim hemmede bayandilerim günür bile nokta. Onu talep etmek için karnın dok kolup killen işemelle. Ende onda olar halkyna üçin gorkazýarlar. Men milli howpsuzlykdan men 4 ýyl okudum. Universitetde de soň 1 ýyl klassifikasiýamy güýçlendirip geldim. Ýa-da ene harbiýler şo taýip gelýärler. Biz terrorizme garşy näme diýip bilýär. İş görýär, näme diýär. Owadan näme diýip paratlarda görkezip ellerine ýara berip, onda görkezme adamlar näme. Harbiýleriň işleri başyn saramay. Görkezme mehemeniň eli boş halk taýaklap bilýän oda galan zat edip bilmeýän oda halkyny ýurdun gorap bilmän. Näme ýara ondan? Olar diňe Türkmen halkyny gorkezip bilýär, başga adam gorkezip bilýän olar. Halkyny gorkezýär, halkyny dep bilýärler. Halkyny söýüp geçirebilýär. Halkam näme üçin? Halkam jahil bolan üçin, alamda bilimsiz bolan üçin. Bilimsiziň ýanyna barp bilenok. Bilimsiziň ýanyna barýarlar. Burada öwredilen zat şol. Mekdep institutlarda ortada barylap oýnamana diýen baril okumana, okudan soň. Hatry öwrediler. Halky dep bilemani, halky başa aýaltyra almany öwrediler. Mortollerden pagonlary. Hiç kimse de yoktur bular. Öz halkyna da kalanlar harda çykkandylar. Ortada diýse, orta özüne taýyn edip yetiştirip görýär ony. Sen maňa ulu etmeliň diýip görýär. Oýnamana bir ýyl ortada o kelmeli jelermi. Nehemeni wayan kurulur. Onda bilen elinden iş gelmeýän bolsa, Daşary işler ministriniň elinden iş gelmeýän bolsa, milli howpsuzlyk diýilen zatyň elinden iş gelmeýän bolsa, içeri işleri ýene şonuň ýaly taksisler, kowala beýleki, gyrgelini kowala türkmeniň elinden iş prokuratura agdyny ýym oturan bolsa, bam ýok belden adalat tip zatlar bar bularyň, harbiýler bar bularyň 6-7 tane struktura bolup duragan. Gummol gitmeli onda Türkmenistan'dan. Ya çıkarmalı katletini, halka tavşanmalı. Pavonunu çıkaramın. Bu iş başaramak bir profesör bir aytmanı başarmalı. Ben bu iş başaramak bir de halkın puluna oturacak geldi. Ortadan ayrılmalı. Bulan köpü etçekleri madır vayan işgallerine. Zorla taklanılayanlar madır. Kaç gidecekler kendileridir. Bunu tutturdu. İşten çıkan adam yurtta pul vermelidir. Ağzından ölür ağzından. Hedirem olur. Öz aylıklarla yaşanan o. Aylıklarla yaşayan kadip etme. Halktan sen men uğrayan aylıklarımdan verdim. Yurttaşından uğrayan pullardan para peşkeş alıp yaşayanlar.
öz aýlyklaryny hiç kim ýaşamanak ýok. Mecbur. Ýaşap bilmek ýok öz aýlygyna. Pulçyk baran aýlygy bilen ýaşap bilmek ýok Türkmenistanda. Bular para peşkeşle ýaşaýarlar. Prokurorda şüde prezidentine seni soňaly. Prezident olaryn öz aýlygyny ýaşap bilmeýär. Numara hemmedem günahkar. Şoň üstünden tehdit we zorlap saklanýar. İşten etden basar, onu plan ýa-da oğlu etdiň ýa wezat kıldyň diýip. Şey saklanýar bular. Beret onda şedatlar aýtyp berýärsiň da kardeş. Sözüňem bölen arasynda bolan. Bular hemme zaten görünüşi bolýan bolsa, aýlygy belli şekilde berýän bolsa, etmeli, etmeýän bolsa, demek bu kartonun döwlet guruluşlar bar da bulan gelene kartondan iş başarmayan ine yer tuturun halkyň büdjetinden ýurdun büdjetinden nemedi pul soğup oturanlar bulardan da aýrylmaly çekilmeli ortadan durun ine bize başarmadyk ine durun diýmeli ýurda durjak alyp gidip biljek halkyň bähbetli eme halk barada halk üçin bähbetli politikany öňe sürüp biljek adamlar bar. Doğru, onlar adamla getiren okurda. Ettiren okur öz edenliği. Endi şöyle bir zat turda. Orta Asya'da azıcık kıymılda var. Bir yel uğradı helçe. Kafkas'ta bu yel güçlendi. Neme ol uğradı. Poland gel uğradı Kafkas'ta. Yani Rus imperiyanın karşıtını işler bir yerlerin. Halklarım erkinliğe çıkma isteği. Halk güçlendi. Gününden. Şimdi bunların yani Türkmenistan'da hukukla hakimiyetin çaresi yok. Dediğine bir çare var. Milli Halafiyetçi Komitetinin gurucu meclisine hakimiyet tavşırmalı, yani yurdu tavşırmalı. Hatta doğru. Böyle düğüne bu peşkilemede ait geçen ülkelerde de maydallı. Bulan yurdu yürüdüp bilme şansları yok. Bundan öyle çöktü bular. Gittiği şey de gaydı. Gittiği şey de gider. Batar olar. Hayletmen hazır. Özürünü için, hem özür için gowur. Hem geleceği için gowur, hem çağlar için gowur. Hayletmen. Haşidem yok. Öz borçları, öz çağlarının öňünde, öz ejek kakarynyň öňünde. Borçlar için gurucu meclisi taşırmaly. Hayletmen. Onu borçları öňünde taşır etmeli. Onu haşitler oňat yok. Borcu hükümeti taşırmaly. Ben ýurdu dürüt dolanlar bilmem. Bilemem yok, bilmem yok. Bular bunu otursalar, bundan bile kaç çıkaracaklar ýurdu. Häzirem Türkmenistan'ı alsa taşaktan yürüdüp bilecek yurt yok. Yürüdüp bilecek adam yok. Fakat yukarı gurucu meclis şu an yürüdüp bilecek yaşlar yetiştirdi. Programması var, altyapısı var, programması var. Hayretmen taşırmalı gurucu meclisi, hükümeti. Yani ştada neme var? Yani bir tane samolyot diýip Gatty kanalanda 350-380 adam bolýar. Endi bulara hyzmat edip görenler bar. Men prokuratura, men içeri işler ministrligine degişli, men suudda, men advokat, ya men möheme edip yerli halk bar. Yani Göwekgan Türkmenistanda daman yerli halk bar. Çylar neresi bilen iş kellerini işledýärler, yani öz halkyna özleri zulüm edip bar. Bulara samolyotda yer ýok. Ertek gün ýene şu halkyň içinde ýaşamaly, özü bäşçil ýaşar, 20-30 ýyl ýaşar. Öler gider ýerinde oglugy, neberesi, aktyp çoğlugy galmala. Ular
Önlüklerin çağalar deyip näme mektebe baranda ýatla baranda atasy puşt doların üçin bütün ömrüni kül etmeli olar. Enesi ataş puşt eken diýip. Onu şoň üçin aýdýarsa öz çağalarynyň geleceği üçin şoat el çekmeli. Ýurtdan el çekmeli. Bilen başga çykargasy ýok. Indi şu wagt men gany bir doganmaz ata-babama kökümüz bir özem Ünwatarda da goňşymyz bolupdy hem suwdan hem aýagustan aýlanyp baranda biziň goňşymyz bolupdy. Men şöyle buýsanýan da şu wagt Azerbaýjan halkyna hem halkyna buýsanýan hem olaryň döwlet politikasyna ýani ak döwlet aklyna ýani erkinligiň uğrunda edip beren işler var da bir giden işler var. Iqtisadiýetde, harby nemede, garaz kulturasynda ýene şonuň alyp iş edýärler. Bir imperiýanyň karşysynda durup bildiler da. Ben bir gatnaşyk gerek bolsa, neme Russiýa üzerine imperiýa. Biz bilen gatnaşmak isleseň, biziň nemeli şertlerimize kaýyl bolarsyň, boýun bolarsyň diýip. Öňküň ýaly siz men seniň guluň bolmaz diýen nemeni berdiler da. Rest görkezdiler. Onun boyun eğmedi. Mert durdu. Bağlığım Ali. Halkam onun arkasında durdu. Halk bilen prezident birlik araşıp oňuşup işleşdi de şu an anlaşdy. Hawa. Oňa tüküremeden o aýda näze şolatary watan habarly programmany aýdylan olmuşony. Ýurda habar edilen nokta. İnternet açsalar, internetten hemme görüp biljek millet şonu ýapýarlar. Habar olmasyn. Şu bankaň içinde, vakum içinde hakykatny diýip taklaya türkmenistany. Hiçden çykarmasyn, işten daşdan ses çykmasyn diýip. Öyle urdatla. Bular diren bilmeýän bolsalar, özleriniň ejildigini bilýän bolsalar, Türkmenistandaky hukukly hökümet aýrytyn ortadan. Russiýa imperiýasyna diren biljek adamlar bar, Türkmen toprağyndan dörer. Aklam var, huşam var, etçek işem var. Aýrylma bilmeýär, aýrylsa özü türmäge giderler. Aýrylmany ortaga zorla saklatyrlar buny. Putin zorla saklatýar. Öýde kinoýsa, ýatylar ikisi hem açyk edýär. Ýok, şöyle bir zat var. Politiski vola diýip bar, ýani syýasy erk diýip bir zat bar. Syýasy erk ýok bularda. Näme ýurdun pulu azmy? Ekonomik ýagdaýyny galdyryp biljek gelmi? Ýok, galdyrjak. Harby tarabyny dikelip biljek gelmi? Dikelçek. Öz milliligimizi dikelip bilmeýärmi? Dikelip biler. Ya bular başarmaly bilen başgalar başarmaz diýilen zat ýok. Böyle bu kejen özleri bilmeýänsiň işi hiç bilen okdy. Özleri akıllı adamlary ýok edýär adamlar. Biz jahilna. Jahil ýurtda ýaşasan şunlara şu derejege getirýär. Ay. Indi ýyly howa öwşürdi Türkistanda, Kafkasyada. Kışlar çykyp ýaz geljek. Olaryň başga indi ýoly ýok. 50 diýen terlerem men bir tarap diýip näçe soňky ýaraglar bar bilen men bir tarap diýip gören zatlar. Onam görýär nähil bir tarap bolup görüşýär. Bir taraplara halka garşy olanýarlar onu. Özüni goramak üçin. Halk peýda. Bular näme-de ýaýrady uratdyrlar. Bir tarapda sözüni özleri kagazlarda ýazan soňlar indi myş-myş nemeler bar da bularyň goşunlary.
mış goşunlary mediada bar, ýurdun gorsetde de bar bular. Yani yurttaşynda Türkiýede de bar bular. Yani muhtarmy işläp görenler, öz halkyna dönüklik edip görenler. Bulaňam içinde näňki bir tarap diýen bir sözi ulanyp başlapdyr. Tema berendirler şa zady gaýtalan diýip. Olaram biler bilmez näme gepleýänler bilenok. Olaram biziň watandaşlarymyz. Ýöne jahil goýulan watandaş. Jahilam ýöne jahil goýulan soň özüne ziýan edýär. Biz olara gahar edýärmi? Ýok, jahil goýulany gahar edemok. Olary idip beren ruslaryň bezbetiniň nemesi bardyr. Filialy bar Türkmenistanda Muhammedi ýatlandyrylýar. Ene şol bir näçe adamjyk şolary idip we halkymyzy jahil edip saklap ýördi. Biz halkymyza gahar edemok, olaň jahil bolanlar. Bizem günäkär däl, olaram günäkär däl ýöne ene Muhammedi diýilen bir zat bardyr. Ruslaryň filialy. Ene şol günäkärdir ol. Ýa-da aýtsaň bar bolsa, kardeş näme bolmasa şahady gutarsam, olar kän zowet etmeli. Boldy men aýtdym Merzan kardeş. Öyle. Öyle. Gepleşik. Aran üçin sag bol, taňalakdan wagtyň aýran üçin. Oğuz dil esen bolsun, dünýäň ýüzem esen bolsun.